Aziz vatandaşlar, yani yakine internet ulumunda bir täzelik rawatyk birine bir yalan ýaşaryk sözler bilen daşy ýurda türkmen halkyny taşlak eden Ak Muhammed Weli Saparowyň çykyşlaryny dinleýän bu atyýa näde dogry haram kezzap haramzada adam hem türkmen halkyny şoňal hyýanet edip bilermi ýa şoňal ýerlerde çykyş edip daşy ýurtlary gowy görünjek bolup özüniň edýän bu geplerini ýygyýar alyp barýan haramzadalyk geplerini ne edip bol. Şonuň üçin hem onuň ýaş döwründen tanýan ol ýaş döwründe de bir topar goşgulardyr. Eýlek we ýazandatlaryň biriniň çap edilmänligini ýa her biriniň hem aýdym saatlara goşulma aýdylmanlygy belläpdir. Ýaşlykdan onu bilemsäň. Şonuň üçin hem onuň edýän görüňlerini hiç bizim halkymız ananman däler. Sebäbi diýende türkmen halky bir gaty agdy bir jews halkdyr. Ýa-da şonuň üçin hem onuň ýaly kezzapları haramzadalaryň geplerini hiç mal gitmäň, dinlemäň, dinlemäň. Şolar özüni türkmen diýenim adam götermäge de olar namys etmeli.